Rab'dir yine başarmasa näme dip. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam aydypdyr. 3 yıl tesbihin beraberine, 3 yıl 60 qowluğun beraberine. Bir günnogonna işrak namaz demeyelim. Günnogonna bir 2 rekat namaz okuysa da bolor dipdir. Güne olmasa heftede. Heftede olmasa ayda. Yılla ömründe bir gezekte olsa erti bilen turupsun. Günnogondan sonra şu illim hamana 6 yarımda meselen günnog yam olsa 7 yarım 7'de günnog yam olsa 7 yarım 8 9 çay demini yansa 2 rekat okuyamalı. Musafirattan iştin namazxana girýän 2 rekat namaz okuýan. Derýada iştiňde oğluň şok bilen wagtyňda boş, wagtyňda kän teberrük 2 rekat namaz okuýan. Jengillemişdiňde bir fursat gelýär, wagt bolýar 2 rekat namaz okuýanda. Öýüňde iştiňde nahar demini ýança, çaýyň demini ýança, saçak ýadylýança wagt ba güýmen turongdan bir 2 rekat namaz okuýan. Jahily okuýsaň her gaýsyny 1 dagygada 2 dagygada tamam bolýar. 360 tane qowluğun etdigi şo dipdir. Adamsy ya dogollary işe gidipdir, öýden çykyp gidipdirli. Kuşluk wagtda sınjagylya dehrik kılıp bir 2 rekat okuýar. Kuşluk namaz, nefilli amalha, Allahu ekber. Okuýmaýany degip bolmaz, özüň ýöne käde de bolsa okuy. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam aýdypdyr. Musafiratda iştiň, salunna iştiň, ya bimarstanyň salunna oturmaly wagtyňda kän 2 rekat okuy 2 dagyga bolýardy. Enemiz Hazreti Aişa diýe Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam käde kuşluk namaz okuyordu. Ve mudam Peygamberimiz kuşluk namaz okuýar diýerdik içimizden dipdir. Käde de zir okuýmazdy dipdir. Ba indi melek okuyacak gärü diýerdik içimizden dipdir. Gaýtaýdyn. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam käde kuşluk namaz okuyordu. Eşrak namaz günnogondan soň 2 rekat, 4 rekat, indi şuň kurun 2 rekata. Käde Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam okuyordu. Ohum biz diýerdik, bäbi Nebi Ekrem aleyhisselam hemişe okuýar we bir büyük ulqan bolmaçam diýerdik. Emma käde de zir okuýmardy, bä indi melek okuýjak bolmaçam diýerdik dipdir. Käde de bolsa okuýamaly. Heftede agallam ýan qiyanaق ýa bolmasa kök gelende. İnne Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam